Türkmenin sarıcı goýny. Türkmenin sarıcı goýny. Türkmen halkynyň dünýäniň malarçylyk sunuwatyna goşan ägir uly goşundydyr. Türkmenistanyň dowurdaçylyk malarçylygyň iň gadymy, taryhy kämilleşen esasy budagydyr. Dowurdaçylyk malarçylygyň beýleki budaklary bilen deňeşdirilende diňe bir iň girdejili bolman. Eýsem, ýuň, et, ýağ, süýt ýaly öň bilen iň köp türlügi bilen hem tapawut edýän budagy degişlidir. Ýurdumyzyň özboşly tebigy we howa şertleri bu budagyň üstünlikli ýaýwanlanmagy üçin ören amatlydyr. Alimlaryň çaklamalaryna görä, goýunlar biziň eýýamyzdan öňkü 6-8 miň ýyllykda ellekileşdirilen diýip hasap edilýär. Elleki goýunlaryň asly gelip çykyşy, ýani ata-babalary hukmyny gadymy goýunlar, muflonlar, aýraklar, argaklar hasap edilýär. Olary ellekileşdirmek ýer şarynyň dürli künjeklerini Alyn we Kiçi Aziýada, Günorta Ýewropada, Demirgazyk Afrikada, Orta we Merkez Aziýada şo bir wagtda bolup geçipdir diýilip hasap edilýär. Hazır deňiziniň türkmen kenarynyň Günorta we Günorta Günnöwür sebitiniň gowuklarynaky ýadygärliklere salgylanyp, biziň eýýamyza çenli 9-njy miň ýyllykda Türkmenistanyna malarçylyk bolupdyr diýilip hasap edilýär. Şeýle-de ýer şaryna howan guruklaşmagy bilen ilatyň malarçylyk bilen meşgul bolmagyna şert beripdir. Türkmen halky hemişe-de dowurdaçylyga aýratyn üns beripdir. Bütün dünýä boýunça goýunlaryň 1229-dan gowrak tohumy ösdürip ýetişdirilýär. Garaşly döwletleriň arkalaşyna girýän döwletlerde bolsa, şo tohumlaryň 60-dan gowragy, hemem bir näçe tohum toparlary köpeldilýär. Türkmenistanyň goýunlaryň dünýäde iň gadymy hemem meşhur hasaplanýan Garaköl we Sarjy tohumlary köpeldilýär. Biziň beýik goýunlarymyz Orta Aziýa döwletini ösdürip ýetişdirilýän ýerli ýerimçik ýuňly, goýrukman goýunlary gowlandyrmakda. Şeýle-de täze tohumlary döretmekde giňden ulanyrly. Sarjy tohumly goýunlar halk seleksiýasynyň parasatly usullary arkaly döredilip, özlerine gymmatly biologik we hojalyk häsiýetleriniň ýokary nusgalaryny jemleýär. Halk seleksiýasynyň pägim paýgada ýugurulan usullary arkaly döredilen sarjy tohumly goýunlar edil türkmeniň ahalteka aty, arwany düýesi ýaly halkymyzyň milli baýlygydyr. Garagymyň hemem Günorta Günnöwür Türkmenistanyň baýyrlyk ör meýdan şertlerine uýgunlaşan sarjy tohumly goýunlar haly dokumokda giňden peýdalanýan ýarym ýerimçik ýuňy, hemem ýokary hilli et ýağ önümli bilen meşhurdur. Oň ak renkli, uzun süýümli, sütüge baý, ýumşak ýuňy deňe bir dünýä belli türkmen halaryny dokumak üçin näle. Eýsem her türlü ýumşak ýuň matalary, trikotaj önümlerini önülmek üçin hem giňden ulanylýar. Eýsem sarjaň döreýiş taryhy barada nämeler aýtmak bolar? Bu mallar hakynda ilkinji maglumatlar ilmi edebiýatda 1928-nji ýylda peýda boldy. Ýöne bu tohumyň döreýişi onuň has ýer bolmaly. Sarjy goýunyň döreýiş taryhy barada dürli çaklamalar aýdylýar. Sarjy goýuny 19-njy asyryň 2-nji ýarymynda goýrukman türkmeni goýunlaryna geçirilen seçkiň netijesinde döredilýär. 1939-njy ýylda Türkmenistanyna dowur tohumlaryny ýerleşdirmegiň meýilnamasy kabul edilýär. Şol meýilnama laýyklykda Tutuş Mary, Lewap, Daşow hemem Balkan vilayetleriniň köp etraplary
Garaköli tohumly goýunlaryň ösdürilmeli sebäti diýilip tasdiqlanýar. Sarjy goýunlaryň bolsa Ahal welaýatynyň esasan Göktepe hemem Bäherden sebätlerine, şeýle-de Balkan welaýatynyň bir näçe etraplaryna köpeldilmeli diýilip bellenýär. 1950-nji ýylda başlanan hemem ýedigidel alyp balýan ilmi balyg seleksiýasy işiniň netijesinde 1962-nji ýylda Sarjy goýunlarynyň tohumçylyk häsiýetiniň hemem öňüm beljileriniň gowlandyrylan topary döredilýär. Bu topardan bolan goýunlaryň ýuňunyň hili göz görtele ýokarlanýar. Ak renkli, uzun sütükli, yumşak ýuň alındy. Näşe Türkmeniň Sarjy goýuny ýylyň dowamynda 2 safar gyrkym geçirýär. Şoňa esasy ýaz ýuňy haly üçin yaramly öňümler. Dayanakly, etli, ýagly mallar da bular. Ine şu wagt esasy Göktepe etrafynda Sarjy goýunyň köpeltmek barada esasy berilýär. Goýunlaryň büçedi ýerelip, etýag ugurly mallaň görnüşine laýyk gelýär. Arnyp barlan ilmi balyg seleksiýa işiniň netijesinde Sarjy tohumly goýunlaryň täze, Aşgabat, içki tohum görnüşi döredildi. Aşgabat tohum görnüşli Sarjy goýunlar öňümlik babatda ýokary görkejiler eýedir. Sarjy goýunlarynyň goýrukman goýun hökmündäki esas aýratylygym olaň çalk ýetişýänligidir. Ýagny gaýsy watyň içinde özüniň diýragramny, şu sanyny etýag öňümligini artdyryp bilmek ukybydyr. Häzirki garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň çägine ýarym ýerimçik, ak ýuň berýän, has ýer döredilen goýrukman Sarjy tohumly goýunlar diňe biziň Türkmenistanymyzda bar. Şoň üçin Sarjy goýunlaryny özlerindäki ýeri ýuň berýän goýrukman goýunlaryň tohumyny hemem öňüm beljiligini gowlandyrmak üçin köp ýurtlar peýdalandy. Hatta haýy Sarjy goýunlary o ýurtlardaky goýunlaryň tohumyny gowlandyrjy hökmüne ulanyrly. Sarjy tohumly goýunlaryň gatnaşmagyna, ýani şu tohumdan bolan goşlar ulanmak arkaly 1964-nji ýylda Täjikistanyna goýunlaryň täjik tohumy, 1984-nji ýylda Gazagystanyna alay tohumy döredildi. Bu iki tohumam haly önümçilik üçin yaramly, ýarym ýerimçik, ak ýuň berýän, ajaýyp häsiýetli goýrukman goýunlardyr. Tuwy, Altay ülkesine, hatta uzak Mongoliýada da yerli goýrukman goýunlaryň ýuňunyň hilini, tohumçylyk sypatyny gowlandyrmak maksady bilen biziň watanymyzdan geçen asaryň 70-nji ýyllaryna Sarjy goýunlary ekidildi. Şeýlelikde ýokary ýyl ak ýuňy, ýokumly etýag öňümini, ajaýyp häsiýetlere eýe bolan we özüniň gymmatly häsiýetlerini nesline durnukly geçirip bilýänligi, hemem goýunlaryň köp tohumlarynyň gowlaşdyrjysy bolup hyzmat edýänligi, Sarjy tohumynyň ýurdumyzdaky dowrlaryň genofondunyň altyn hazinasydygyna güwa geçýär. Türkmeniň Sarjy goýuny diňe bir köp ugurly we ýokary ýylly öňüm berjiligi bilen tapawutlanman. Eýdem dünýä dowrdaçylygynyň nesil gorunyna gymmatly genji hazina bolup durýar. Sarjy eni goýunlarynyň diýragram ortaça 50-55 kilogram bolup, ýuň öňümligi 3-3,5 kilogram. Goşlaryň hersiniň diýragramy ortaça 75-80 kilogram, ýuň öňümligi 4-4,5 kilogramy barabardyr. Ýuňunyň uzunlygy 18-20 cm ýetýär. Hemem hiliniň ýokarlygy bilen tapawutlanýar. Ýuňuň ak renkde bolmagy ony dürli renklere boýamagy mümkinçilik döredýär. Sarjy goýunlary ýylla 2 gedek ýaz patlyna hemem güýz patlyna gyrkylýar. Ýaz ýuňundan dokulan hallar girmeýär. Hemem renk öwüşgünlerini uzak wagtlap saklaýar. Biziň ata-babalarymyz Sarjy tohumly goýunlary döredip, ony sünnäläp, kämilleşdirmek başarypdyrlar. Olar nesle geçiji alamatlaryň daşy urşagy bilen özara täsiriniň sazlaşygynyň esasyna Sarjy tohumly goýunlaryň öňüm merjileriniň ýokary genetik mümkinçiligi eýe bolmagyny gazanypdyrlar.
Sarjy goýunlarynyň gudulary adatça eneden doglanna goňgur, ak goňgur hemem gara goňgur renkli doglýar. Gudulyň şu renki ilkinji gyrkymy üçin saklanýar. 5 aýlyk döwründen, ýani baýzy ýuňunyň gyrkylyp alynan mewsiminden başlap, olarda ak renkli ýuň süýümleri ösüp gurýar. Toklular ilkinji gedek gyrkylyp, baýzy ýuňy alynandan soňra, olaň düýrüm ýuňunyň süýümleri ak renkli bolup, bütün kellesiniň hemem aýaklarynyň örtüji tüýleri öňkülügine, ýani eneden doglan ak renkine goňgur, ak goňgur hemem gara goňgur renkine galýar. Täze doglan sarjy togumly gudulyň hemme ýeri bir meňdeş renkde bolýar. Näşi sarjy goýunyň gudusy. Renkinem görýäňiz mene. Gudularyny güýz gyrkylýar da, şoňa çenä arkalyna. Şoňa çenäm şu durkun saklýar. Şuna şu ýuňy bar şu gudulyň renki. Şu günüň ýeti gyzgynlygy tenne geçmedi ýaly, gorunç. Am bolup elýär şu saklýar. Sarjy togumly gudulyň kellesindäki hemem aýaklarynaky örtüji tüýlüň renki malyň ömrüniň ahyryna çenli üýtgemän öňkülügine galýar. Malyň deri ýuň örtüginiň renki bilen olary gurşa bilen daş gurşagyň arasyna aýrylmaz baglanyşygyň bardygy bellidir. Deri ýuň örtüginiň renkine baglykda olar daş gurşagyň täsirini dürli uýgunlaşýar. Ýurdumyzyň yssyk howa şertleri nazar alynanda bolsa, bu alamatlara jowdaly yssyň täsirine uýgunlaşmakda uly ähmiýetiň degişligi düşnüklidir. Pudok netijeli alınıp barlanna, amatly ýyllar goýunlary sagmak, goşmaşa girdejek çeşmesi bolup hyzmat edýär. Guduly goýunlar saglanna, her biriniň geje gündüzdäki süýtligi ortaça 330-450 grama barabar. Ýa-da tutuş mewsimde 30-35 kilograma çenli ýaglylygy 6,5-7,5 götürme deň. Ýokary ýyly süýt almak mümkin bolup durýar. Ondan ýokumly hemem tagamly peýnir, sargyn hemem süýt turşy öňleriniň birnäçe görnüşleri taýýarlanýar. Goýunyň süýdüne ýokary iýmitlik gymmaty bilen bir hatarda berkilik käsiýete mahsusdyr. Çarwa türkmenlerde bahar aýlary owluk gudy alynýan döwürde ýazlyga çykylyp goýun geçe sagmak däbi urulyp mäkem durmuşa ornaşypdyr. Sarjy goýunlarynyň ýuňly derleri gymmatly çyýmallar. Halka arasynda uly ýaşly goýunlaryň ýuňly derleri içmek, posyn hemem keltekçe ýaly egneşikleri taýýarlamak üçin giňden ulanylýar. Olar ýokary ýyllyk saklaýjylyk käsiýetine eýdir. Türkmeniň sarjy goýuny büyü Türkmen halkynyň dünýäniň malarçylyk sunatyna goşan ägir dili goşandydyr. Türkmen halkynyň pägim baýgada ýugurylan seçkin parasatly usullary arkaly döredilip, uzak ýyllaryň synynyň geçip, dünýä meşhurlygyny gazanan milli gymmatlygydyr. Sarjy goýunlarynyň asyl durkun saklamak hemem kämilleşdirmek boýunça alınıp bolýan almy barlygynyň germi hasam giňeldildi.